Salam mehriban doganlar, dostlar. Kanalyma geleniňiz üçin teşekkür minnetdarlyk bildirýärin. Bu türk nahary Tuli ismanyk. Bu nahary men Nedahat daýdamdan öwrendim. 2016-njy ýylda nesibämiz çöküp İstanbulyň Kocaýyl şäherine ýaşaýan Nedahat we Kadyn koçlaryň öýüne ýoldaşym bilen bir näçe gün mehmançylykda boldyk. Bu pek göwnli, nurany ýüzli, sada insanlar bizi mehr bilen gurşap aldylar. Bir gören tanış, iki gören garyndaş diýişýäli, şondan märi gatnaşyp kesem ýok, garyndaş bolup galdyk. Daýdam şonda bize bir näçe türk naharlaryny pişirip berdi. Men daýdama hem kömekleşdim, hem de öwrendim. Şu ýerde Nedahat daýdama salam ýolasym gelýär. Daýdajym, size, sizin ailenize, bütün Türk vatandaşlarına Türkmenistan'dan selam gönderiyorum. İyi ki varsınız daýdajym. Sizi özlüyoruz, sizi seviyoruz, size çok teşekkürler ediyoruz. Ellerinize sağlık daýdajym. Allah'a emanet olun. Mehribanlar, gelin indi bolsa naharyň pişirilişini diýinlaýlyň. İlki bilen nahara gerekli önümler 4 tane uly pomidorlanym, 1 uly soğanlanym, soğany köpräçik bundan köp ulansaňyz bolýar. Birje sarımsak ulannym, sarımsak isleňize göre. Hemde tuýynyň islendik görnüşi bu nahara gawy gelýär. Berde 2 nahar çemçesi tuý bar. Buna bakar yağ bilen zeytun yağı qardym. Şimdi ısmanagy 3 tane ısmanak aldım, ýuwup arasalap birazajyk gaýnat suwda sakladym. Nahar üçin gerekli önümleriň ölçegini men videonyň aşagyna goýarym. İlki bilen soğany dograýar. Men mydam etişim ýaly soğany awnyk dograýarym. Naharyň içine pişip ýetip gidenini gowurýarym. Pomidory bolsa ya qırğıçdan geçirmeli ya da awratyjy blenderden geçirseňiz gowulýar. Ismanagy dograýarym. Sarımsak bolsa qırğıçdan geçirýärim. Indi naharymyzy atyryp başlaýar. Gadana yağmyzy goýýar we sarımsak bilen soğany salyp gawurmuşlaýar. Soğan gowja ýumşaýança gawurmaly. Ne soğan yumşady, kızarmağa başlady. Hemen şu taýda birazajyk pomidor goýulmasyny atjak.
Pomidor goýulmasynyň birazajyk ýeti çykýança gawurmaly. Ondan sonra awradan pomidorumuzy goýmaly. Pomidory ýüzüne köpügi çykýança 4-5 minut gaýnadýaryn. Pomidorun yerine pomidor goýulmasyny, ýagny tomat ulansaňyzdan bolýar. Ýöne onuna yarım litre golay suw goýmaly bolýar. Sonra şeýdip gowudyp köpügini aýyrmaly. Pomidor 4-5 minut goýunça gaýnady. Indi bolsa ysmana gatýaryn. Şu ýerde duduny burçunam atjak. Dud attym, hem de gara burç attym. Isleseňiz ýöz gowurýan otlaňyzdan atyp bilersiňiz. Ne bolsa tuýyn atýaryn. Tuýyny ýuwdum, arasaladym. Men şu ýerde pomidorun suwuny azrak gördüm, hem de birazajyk sowuk suw almışdym. Indi bolsa tuýdy bişýänçe aralyk ýanýan otdy aşağı ýanma diýaly aram-aram garyp durup bişirmeli. Arasyna tuýynyň bişenini bişmedigini barlap durmaly. Ine 20 minutda göre wagt boldy. Tuýy bişdi. Ni tuýy bişenden sonra gapagyny ýapyň, aşagyny söndüriň, hemde 5-10 minut ýaly demine goýun. Ne mehribanlar, tuğli ısmanağımız tayyar.
gaty, tagamly nahar tagamynyň nähili bolýanyny özüňiz pişirip görseňiz bilersiňiz. Ondan sonra ysmanagy diňe şu görnüşde pişiresiňiz geler. Bu nahary tarymsakly gaýmak bilen iýseňiz has lezzetli bolýar. Birje tarymsaky kyrgyçdan geçirýärin, indi üstüne gaýmak goýýarin. Gaýmak bilen tarymsaky gowja gaşdyrýarin, soňra bolsa naharyň üstüne goýup ýibermeli. Ne mehribanlar, üns berip teredeniňiz üçin size minnetdarlyk bildirýärin. İşteňiz açyk bolsun. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş sag bolun. Goý beýik bir barsyň her biriňizi öz penahyna aman saklasyn. Eger videolarymı halanmasaňyz, like goýsaňyz, endi pikirleriňizi, bellikleriňizi tesbirlerde ýazsaňyz sizden hoşal bolardım.